Salam dostlar. Bugünkü video sapamıza hoş geldiniz. Bugünkü video sapamız Rus Türkmen nakılları ve atalar sözleri barada bolur. Bugünkü video sapamıza başlamazdan öň men bu saýty size aýdyp geçmek istedim. Bu saýtda işleýän eken bir näçe sapar men içinden pullarymı çykardym. Nädip bu saýta registrasiýa bolmaly we pul salmaly şolar barada bilmek isteseňiz, ýokarda ýazgy çykarşaň üstüne bassaňyz şol videoda görüp bilersiniz. Videonun ahyryna çeli tamaşa etseňiz, çıkaran pullarymı görüp bilersiniz. Gelin onda bugünkü video sapamyza başlaýyn. Русско-туркменские пословицы и поговорки. У семеняник дитя без глаза. У семеняник дитя без глаза. Mollus köp bolsa, toklus haram. Денег ни гроша, да слава хороша. Денег ни гроша, да слава хороша. Лучше быть бедняком, чем разбогатеть с грехом. Лучше быть бедняком, чем разбогатеть с грехом. Ýagşy at baýlykdan doguwy. Ýagşydan at galar, yamandan set. Жить как кошка с собакой. Жить как кошка с собакой. It bilen pişik ýaly. Внешность обманчива. Внешность обманчива. Не все то золото, что блестит. Не все то золото, что блестит. Не гляди на лицо, гляди на обычай. Не гляди на лицо, гляди на обычай. Лицом хорош, да душой не пригож. Лицом хорош, да душой не пригож. Не суди книгу по ее обложке. Не суди книгу по ее обложке. Daşy jäjek, içim öjek. На глупый вопрос – шальной ответ. На глупый вопрос – шальной ответ. Ülşüňe görä gümşün. Şeýlelik bilen bu sapamyz hem tamam boldy. Bugünkü video sapamyzda ulanylan Rus nakyllary we atalar sözleri günden gün terjime edilmedi. Rus nakyllarynyň we atalar sözleriniň türkmen dilindäki ekwivalentlary ulanyldy. Egerde şeýle nakyllar ýa-da atalar sözleri ýa-da düşünmeýän, bilmeýän bir ýerde eşiten sözleriňiz bolsa, kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Biz size şonu terjime etmekde kömek ederiz. Egerde video sapak göňüňize ýaran bolsa, like basyň we kanalymyza agza bolun. Indiki çykýan videolardan habarly bolmak üçin jaňjagyza basyň. Egerde rus dili bilen gyzyklanýan dostlaryňyz bolsa, videonu paýlaşyň. Goý olar hem bilsin. Videonun aşağında sosial gonlardaky belgilerimiz hem galdyrarys. Olary hem agza bolmagy unutmaň. Egerde video sapak göňüňize ýaran bolsa, like basyň we kanalymyza agza bolun.
Indiki çykýan videolardan habarly bolmak üçin jaňjaza basyň. Egerde rus dili bilen gyzyklanýan dostlaryňyz bolsa, videonu paýlaşyň. Goý olar hem bilsin. Videonun aşağında sosial gonlardaky belgilerimizi hem galdyrarys. Olary hem agza bolmagy unutmaň. Häzirlikçe hoş galyň.